Salam dostlar kanalyma hoş geldiňiz. Hmm, bugün size akordlar barada we akordlaryň ýazylyşy barada bir iki sany gysgaça maglumatlar geçjek. Aýdymlarda köplenç akordlarda mysal üçin mi minor, la minor, la major ýaly atlar aýdylýar, ýöne ýazylanda bularyň öz Notalaryň harplary bar gitarada. Mysal üçin, mi, fa, sol, lýa, si, do ýene şeýdip gidýär. 7 sany notanyň 7 sany özüne mahsus harpy bar. Mysal üçin, mi notanyňky e, fa notanyňky f, sol notanyňky g, lýa notanyňky a, si notanyňky b, re notanyňky d, do notanyňkam russkisi ýa-da angliskisi siziň düşünişiňiz ýaly. Bularyň mažorny we minorny Tapawudynyň ýazylyşy, Her notanyň gapdalynda eger M harpy bar bolsa, onda ol minorny akkord bolýar. Eger-de M harpy ýok, diňe özi bar bolsa, mysal üçin, diňe F harpy bar bolsa, onda ol fa mažor diýmek. Eger F-nyň ýanynda M harpy bar bolsa, onda fa minor. Birem bulardan başga-da, mysal üçin, mi, fa, sol, indi şu ikisiniň arasyndaky perdäniň ady. Ýagny şu. Bularyň arasyndakylaram diýez bolup geçýär. Diýez akkordlar diýilýär. Bularam mysal üçin fa minor. Eger-de şunuň gapdalynda şuny ýazyp görkezjek bolsaňyz, onda f-nyň ýanyna raşotka goýulýar. Bular diýezin diýmek, ýarym ton ýokarda. Eger ýene beýleki akkordlarda bolşy ýaly ýanynda m harp bar bolsa, onda Fa diýez, eger ýok bolsa onda mažorny, ýagny fa bemol bolup geçýär. Bulardan başga-da tapawutly görnüşde düşündirjegim septowy ritmler, septowy akkordlar bar. Bular A, M, 7 ýa-da ýaňky ýaly B, M 7 ýa-da B 7, B raşodka A bolup bilýär. Bular Çylşyrymlyrak, bular azjyk mundan soňky professional gitaristleriň ulanýan akkordlary. Biziň üçin aýdymda gysgaça täze başlaýanlar üçin ulanjaklarymyz. Ýaňky aýdyşym ýaly minorny, mažorny. Esasy şulary öwreniň. Şu wideodaky başyna diňläň gowy edip. Köp aýdymda çekim alynýar. Türkmen aýdymlarynyň köpüsinde çekim alynýar. Çekim hemişe Ýa-da on aýdymdan sekiz sananyny haýsy akkorddan başlan bolsaň, mysal üçin, bir aýdymy mi akkorddan başlan bolsaň, şunuň çekimini bir ýarym ton ýokardan, ýagny ýarym, bir, bir ýarym. Şeýdip düşündireýin size. Miden başlan aýdymyň Çekimini sol mažordan alýar. Sol mažordan. Bulam köp aýdymda dogry gelýän görnüşlerden biri. Mundan başga-da akkordlar şeýle gysgaça ýene düşündirip geçeýin. Mysal üçin, şu taýdan başlaly. Mi minor, fa minor, fa diýez, sol minor, Sol diýez. Sol diýez, la. La. La diýez we si. Si minor. Do minor. Do diýez. Şeýdip gidýär. Aşagam bärden dowam edip bilýäňiz. La, la diýez, si, do, do diýez, re, re diýez we mi akordy. Siz esasy şul aralygy bilseňiz size ýeterlik. Wideo göwnüňize ýaran bolsa laýk goýmagy we kanalyma agza bolmagy ýatdan çykarmaň. Eger-de başga soraglaryňyz bar bolsa ýa-da haýsy akkordyň, haýsy aýdymyň akkordlaryny goýmagymy isleseňiz aşakda hökman belläp geçiň. Mundan soňky wideolarda görüşýänçä hoş sag boluň.